Serdar Berdimuhammedowyň 25-nji martda geçirilmeli saýlawlardan soňra Türkmenistanyň mejlisine başlyk saýlanmagynyň öňürasyna daşary ýurtlarda okuyan we kowçumlaýyn ýaşaýan türkmen talipleriniň arasyna hökümet tarapyndan şugulçy ýaşlar aktiv ornaşdyrylýar. Şugulçylardan toplanan habarlar esasında özge we garaşsyz pikirli ýaşlaryň gara sanawy düzülýär. Türkmenistanyň ilçihanalary we konsul gullyklary talipleri ýydarlamak, tutmak we Türkmenistana dolanmagy mejbur edýän ýörüte gullyklary öwrüldi. Ýurda dolandyrylan talipleri ýörüte gullyklary ýagny kenbe 3 topara ýagny islamçylar, gülençiler we ynama girmedikler ýa-da ynamdan çykanlara bölýärler. Islamçylary we gülençileri diri dowzaha, ýagny owadan nepe, garalaryny bolsa türmelere dykýarlar. Talipleriň gözüniň owadyny almak bilen diýdimzor diktator ýaşlaryň beýnisine we ýüregine garşylyk görkezmek we özge pikirlik ýaly ruh gymmatlyklary kökü damary bilen ýok edip ýaş nesili dilsiz agysyz ogly Serdaryň öňünde emedeklap ýören mahluklary öwürmek isleýär. Diktator Berdimuhammedowyň özü bolsa gelecekde oşa durmak üçin Ayatollah misalyna Türkmen halkynyň depesine galap oturmak isleýär. Ey Ilahi Emine Adan diyordu, adan diyordu, atlanalım, atlanalım. Adan diyordu, adan diyordu,